Salam miras ýaýlymynyň sunatym na hormatym na gepleşiňiň mehriban muştaklary. Millilikden süzülip gözbaş halkaýan aýdymsa dünýäsine size hoş geldiňiz diýýäs. Mehriban onlar ene biz şunu kuna ýürete mehriban muştaklamady begenlermek, şatlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň halk artisti Altyn Mendil Aýdymsa toparynyň çeper ýolbaşçysy Halipa Aýdymçymyz Läle Begnazarowany uly hormat bilen mihmançylyga çağırdyk. Egerde sizin bizim gepleşigimiz hakynda teklipleriniz, arzuwdyr islegleriniz baý bolsa, hemde Halipa Aýdymçy Läle Begnazarow bilen bagly soraglaryňyz ýüze çyksa 0527 Belgarkala öz SMS-lerinizi, arzuwdyr isleglerinizi ýollap bilersiňiz. Läle gençe hoş gördük diýesiz gepleşigimizde. Hormatly prezidentimiziň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne bir insanlaryň kalplary, bir şahanlarlyga, ruhy bilentligi beslenýär. Çünki edil arkadaşımızın bugün kününe ähli raýatlarymyzda bir hatarda medeniýet, sunat älemine döredýän mümkinçilikleri her birimizin kalbymyzda, ata watanymyzda, ene topragymyzda hormatly prezidentimize bolan söýgüni artdyrýar. Şuň kününe ýöretene miras teleliniň muştaklaryny bir millilik bilen goýuna syýahat etmäge çağıryp, siziň bir dörejilik toparyňyz bilen bir näçe siziň döreden aýdymlaňyz bir milliliklerini gözbaş alyp halkymda ýetirmek isleýär. Gahrman, mehriban arkadaşymyz biziň milli mirasymyzy dikeldip berdi. Milli mirasymyzy apalaya, hormatlaya, gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Şu arkadaşly ýurdumyzda biziň milliliklerimiz dünýä ýaňsalýar. Diňe bir öz ýurdumyzda däle bütün dünýäde ýa bir näçe ýyllar bäri biziň milliliklerimiz, milli aýdym-saatlarymyz ählisi bir daşary ýurtlarda da äkidilip şo ýerlerde de bir meşhurlyga eýe boldy. Biziň milliliklerimiz gadymdan gelýär. Gahrman arkadaşymyzyň berýän peşkeşlerinden bizem ilham alyp, şu milliliklerimizi hasam ýaýmak üçin, hasam çuňlaşdyrmak üçin elimizden gelen rahmet çekýäs, halkymyza ýetirýäs. Gelecekde de şu halkymyza, mehriban arkadaşymyza şeýle öz milli senetlerimizde hyzmat eder, ruh lezzet paýlar diýip söz berýän. Ine şu ýyly gahrman arkadaşymyz Türkmenistan rowaşlygyň watanyny watlandyrdy. Şu Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna da ählimide, ähli halkymyza rowaşlyklar arzuw edýän, rowaşly watanymyzda arkadaşymyzyň, gahrman arkadaşymyzyň bize döredip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun.
teneli arkada bile. Edip arkadağımızın bir Türkmen halkı üçün aýratyn medeniyet, sunat işgärler üçün döredýän mümkinçilikleri biziň her berýämiziň kalbamyzda bir arkadağımyza bolan söýgüni ýene bir ýola müňmertebe artdyrýar. Bugünkü günde Edip arkadağımyz 2019-njy ýyla Türkmenistan rowaşlygyň watany diýip at bermegi bir ählimiziň kalbamyzda täze eserleriň dörmegine ýene bir ýol açdy-da. Çünki şu ýylla bir işlemediň rowaç boljakdygy döretjek eserlerimiziň bir rowaşy ýyllaryň rowany boljakdygyny bugünkü gönlüňden şaýady ol ähli insanlaryň tepesini göge direkdi. Hawa şu biziň watanymyza gelýän her bir täze ýyl özüniň ady bilen, özüniň mahsus ady bilen gelýär. Gahrman arkadağymyz her ýylymyza şeýle bir odan atlarda qyada. Ine bu ýylym Türkmenistan rowaşlygyň watany. Biziň ýurdumyzda hemişe rowaşlyklar ýaran. Ine şoň üçin bize esasana medeniýet sunat işgärlerini aýdymlar döretmäge, eserler döretmäge hasam aňsat düşýär. Şol eýär şol ýylyň başyndan şo ýylyň adyna münasip aýdymlary döredip bir ilham çeşmesi, şu gahrman arkadağımyň her bir aýdýan sözleri bize ilham çeşmesi bolup dur. Şoň üçin şu ýylym biziň ýurdumyz bir rowaşlyklara beslenip, aýdyma saada toýlara beslener. Şol aýdymly saada toýly günlerde de bize dörejlik toparlanmadı bilen aydımçılar, sağdanlar, ähli toparlar eýämden ýylyň başyndan täze aydymlary, täze eserler döredip başladylar. Bizim öz toparmyz bilen täze aydymlar döredip dur. Bir näçe aydymlary döredýäs, ne halkymyza ýetirer. Elbetde bir ilham alyp ýaşar ýaly biziň döwletimiz, biziň ýurdumyz, owadan ýurdumyz rowaşlyklara beslenen. Bu zatlaryň takatyna gahrman arkadağımızdır. Gahrman arkadağımız özüniň raýatlary üçin, öz watany üçin, öz bir toprak üçin ul söýgü, hormat goýýar-da. Şondan bir ilham alyp, ruhlanyp, ähli halkymyz ruhy bilen ýaşaýarlar. Elbetde ruhy bilen ýaşamak üçin bir owadan aýdymlar gerek, saatlar gerek. Şol aýdymlar, şol saatlar bir ulu derejede biziň ýurdumyzda döräp dur. Hem biziň bir halipalamyz, hem ýaş nesillerimiz şol aýdyma saada berilip, öz zihinlerini açyp görkezip, sebäbi biziň ýurdumyzda zihinleri açyp görkezmäge uly mümkinçilikler bar, bir näçe şertler bar. Şo şertleň netijesinde de bize işlämek galýa. Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna da biz täze eserleri, täze aýdymlar döredip halkymyza ýetirer. Ona lelegence bir sözümiz gowy bolmady ýaly biziň esasy şu gepleşigimiziň bir maksadym Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna bir milliliklerimizi giňden ýaýbanlandyrmak hemde bir millilikden bir sözelip çykan aýdym saýlar bir milliligiň üstüne halka ýetirmekde. Ine şu wagtda ýetlenenden biziň gepleşigimiziň hormatly mihmanlarda elbetde her bir aýdymçynyň bir özüniň gönlünden ýoly bar-da. Sözümiziň şu ýerine bir oturan ýerden bir aýdym ýerine ýetirip berseňiz. Başsyny.
her kim muhlat etti tapır gülşene yar gülşeni eşitseng dödüven alla dip beni der kaygırmanam bu can hariye hariya hariya boy hariya men bilmedim bu paninin nicetin talba günahım hocatın onu hem talır hicran atariye boy tariye atariye Yurdumuzda geçirilen çeyrelerimizde, bayramçılıklarımızda, konsertlerimizde bir milli libaslar giyilip, bir milli ehengdeki aydımlar halkımıza yetiriyenizde, elbette milli libasda çıkanızda bizi dine bir sunuat işgari hükümüne değerli bir tomaşat hükümüne ayrıtayım, Türkmen Venan hükümüne cüda buysanlar ya da sizde ne ekilik, duygular baştan geçiriyor? Milliliklerimiz kadimden geliyor. Şol kadimden gelen milliliklerimiz öz oğudonlukları bile geliyor. Dinan kalbından çoğup çıkan şeyle oğudonluklar häzirki wagtymyzda çeýle saklanyp galan gahrman arkadamyň tagallasy bilen gelecekde de bir nesillerimize nesile yitirmek üçin şeyle milliliklerimize uly ýol açdy. Aydymlamyda bolan söýgüm, şoňa bolan hormatym hemişe şu milli libaslary giymäge, milli aydymlary aýtmaga tergi berýär. Ine biziň bir näçe dutargyjykda ýerine ýetirýän aydymlarymyz bar. Karkaraň aydymy diýip biziň bir halkymyza belli gadimden gelýän aydymlarymyň biri bar. Şonam men özüm orkestrda täzeden ýerine ýetirdim. Şol aydymlary ýerine ýetiren wagtym bir hili milliliklere siňip gidýän oğudonluklara şeýle biziň bay medeniýetimiziň bardygyny hasam göz ýetirýär-de. O ýerde hem owaz bar, hem oğudonluk bar, hem edep, hem ikram bar. Biziň her bir nusgawy şahyrlarymyzyň aýdyp geçen sözlerini söýgü, edeplik, ikramlyk, gyýlaryň bir päkligi, arasalygy, oğudonlygy ähli şo ýerlerde beýan edilýär. Şolaryň biziň bagşy sadanlarymyzyň aýtmagy, şolary bir ýerine ýetirmek bilen häzirki zamanymyzda gelip ýetdi. Innem näme şo zatlary bir wagt etmek, şo zatlary aýtmak, şo zatlary ýerine ýetirmek biziň borjumyz. Halipalarymyzdan gelýän zatlary halkymyza ýaýmak, şäherlerimize geçirmek elbetde biziň borjumyz. Şoň üçin şolar ýaly milli aýdymlary ýerine ýetirende bir hili buýsanýan da özüň şu milli libaslar bilen milli aýdymlarymyzy ýerine ýetirende hemem şol uğurdan aýdym aýdýarlygyma hasam özüm buýsanýan. Şoňa da gahrman arkadagymyz bir uly itergi berýär, uly ýol açdy, uly hormat goýýar, aýdymça, bagşa gahrman arkadagymyz özüniň şahyr paýlaryny ýapýar. Kiçiligimden şu milli sunwatymyzy, milli medeniýetimizi, milli senetlerimizi, milli aýdymlarymyza bolan söýgüm şu zatlary
yerine ýetirmäge getirdi. Näläligen jaň sözüňizi aýtdyňyz da şu karkaranyň aýdymyny bir täzeden döwrap edip işländiňiz aýtdyňyz. Şol aýdymyny ýerine ýetirip beriň hem-de sözümiz gowru bolmaz. Doğa ilenler uluslar iller hey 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 minin hakkım yara yetişir miken hey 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 yetişir miken Mağruptan aşrığa yeten erenler yar hey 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 aşık mağşuğuna kuşur mu kan Menin köňlüm gussa bilen gamlarda hey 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 yar yardan ayrılıp gider her yerde hey hey bilir her yerde İki peri hemdem bolup bir yerde yar hey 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 bir-biriniň gadyryny bir-biriniň gadyryny bilişer miken bilişer Yarından ayrılan garip kekiller yar hey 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 yine kahkah vurup yine kahkah vurup gülüşür miken
Mehriban onlar siz miras ýaýlamyna, sunatyma, hormatyma gepleşigine tomaşa edýäňiz. Biziň gepleşigimizden ekran garasyna çykan 05-27 belge Türkmenistanyň halk artisti Altyn Mendil Aýdym Taýtaparynyň ýol başçysy Halipa Denanmyr Läle Beýnazarowa bilen bagly sowallar bar bolsa ýazyp ýollap bilersiňiz. Mundan başga da biziň gepleşigimiz bilen bagly islegleriniz, arzularyňyz, teklipleriniz ýollap bilersiňiz. Läle gence gepleşigimiz dowam edýär. Ýa-ni söhbetimize bir milli aýdymlar, milli libaslar hakynda bir aýdyp geçdik. Inniş sözümizi bir millilik diýen düşünje hakynda dowam edelim. Eýsem bugünkü güne bir millilikden göz başalyp döredilýän eserler halk köpçüliginiň bir köngülüne de ýaşaýar, ol baky esere döwürlýär. Näçe ýyllar üstünden geçirse de şol plany Halipanyň aýdymy aýdyp berdiýen gurrumlar şu günlere çeni bize gabat gelýärdi. Her bir milletiň özüniň aňyrdan gelýän ýoly, milli ehengleri var, milli ýollary var. Biziň türkmen milletimiziň has üýtgeşik millilikleri var. Biz Gahrman Arkadamyň tagallaty bilen bir näçe ýurtlarda, saparlarda bolup gelýärse, haýsy ýurda baraňda da özümiz düşünem. Ýöne şol daşary ýurtlar düşünem biziň milli libaslarymyz, biziň milli aýdymlarymyz, biziň türkmen halylarymyz, türkmen atlarymyz ählisi bir üýtgeşik bolup görnýär. Dogrudan şol atlar üýtgeşikde bir şol milletiň aňynyň, şol milletiň bir düşünjesiniň has baý bolandygyny, has bir owdan bolandygyny ýüze çykarýar-da. Şu biziň owdanlyklarymyz, ýüreginiň arastalygyny, päkligini, tebigatyna bolan söýgüsini, biziň türkmen tebigatymyzyň özü gözellikde. Şo gözelliklerden hem göz başalyp şu milliliklerimiz biziň dowam edýär-de. Gahrman Arkadamyň öz ýüregine, öz milletine, öz milliligine bolan söýgüsi esasyna şol biziň aýdymçylarymyza, bagşylarymyza hormatly atlar daqýa. Şol şu owdanlyklarymyzy, şu zatlarymyzy, şu türkmen milletiniň milliliklerini dünýäge ýaýýan, şonu bir beýan edýän, şonu wagt edýän elbetde biziň bagşylarymyz, sadanlarymyz, şahyrlarymyz da. Şoň üçin hormatly Arkadamyz hemişe bagşylara, sadanlara bir medeniýet işgärlerini özüniň uly ýoluna açyp berdi. Hormatly atlara bir münasip bolmamyň esasy ödeni milliliklerden aýdy. Gahrman Arkadamyz biziň halk aýdym sadanlarymyzy, biziň bir enelemmidi, gelin gyýlanmydyň bir giýýän libaslaryny hormatlaýar. Şoň netijesinde de bize hormatly atlar daqýa, mehriban Gahrman Arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny tüýsürenden arzu edýän. Duranımda yatlayar
yaşayarsın yüreğimde. Juan kalbim sen yanında yar geley, hey. Unno yatlayarım. Juan kalbim sen yanında, hey, hey, hey. İrteherleri yatlayarım. Nuronumda yatlayarım. Unno yatlayarım. Tarihimizde, sertalarımızda da bizim milliliklerimizde, milli senetlerimizde goýulan hormat ol şunu çenli ýaşlaryň türkmen halkynyň kalbyna ýaşaýada ne şu wagt du tarygjagyny öňüzde goýup bir millilikle goýuna sökede diýse ne şol ýürete şükür başynyň bir du taryň bir gudratly güýji bilen öz bir ýürete agasyna halas etmegi eýen bizim bir tarihimizde da şunýaly milli gymmatlyklaryň bir hasam bir gudratynyň güýçli bolanyna buňkyna biz türkmen halkyna juda meýelimde. Gahryman arkadaşymyz özüniň bir hem şahyr paýlary bilen hem bir kitaplary bilen bizi hemişe begendirip durda. Şu gahryman arkadaşymyzyň Parahatçylyk sady, dostluk, dogonluk sady diýen kitabyna şeýle owudunlyk bilen, şeýle şirinlik bilen beýan edilenler. Dutaryň, gyjagyň, owazynyň bizim ýurdumyzy gelecekde de berejektigi bir mälim da. Enelergence ýa özüňiz sözüňiz aýtdyňyz da hormatly prezidentimiň türkmen halkyna bir sowgat berýän bir näçe ajaýyp kitaplar buňkuny biziň ýan kitabymyzda görüldi. Ine türkmen halkyna bir peşkeş eden bir naýbaş kitaplarynyň biri ene taýdy mukaddeslige taýdymatly kitaby da. Şo ýerde edip arkadaşymyz şeýle bir eneleriň derejesini bir arşagallar da. Şo ýerde hormatly prezidentimiz beýikleri dünýä inerýän beýiklik ol enedir diýýärdi. Elbetde şununy arkadagly ýurdumyzyň bir enesi bolmak hemde bir aýdymçy dinan hökmüne enesi bolmak siz hasam duýsanlarandyr. Biziň enelerimiz eýem milliliklerimizi şununy çelli ýetiren esasy görnükli insanlar resim gelýärdi. Öýde bolsun, toýda bolsun, daşda bolsun, nirde bolsun bir ene diýilenne asyllyk, ene diýilenne owudunlyk, ene diýilenne bir dörüdüji insan gözüňe gelýärdi. Enelerem hemişe bir prezidentler dünýä indirip, olary bir millilik bilen terbiýelep, biziň ýurdumyzda gerekli adamlar edip ýetişdirýär. Dünýäniň sallançagy eneň eline diýilýärdi. Gahryman arkadaşymyz enelerimize hormat goýýar. Şu ýerde men özüme huduly ýerine ýetirmek bilen hemde eneler hakynaky aýdymlary ýerine ýetirmek bilen halkymyza köp aýdymlamy ýetirdim. Şu ýerde enelerimiz hakyna bir aýdymy ýerine ýetirip beräýin. Hawaslan. Yok qarama ececan, mağlayında bargasın sen qarama ececan. Dünya dursa durasın sen qarama ececan. Bisir dağlan qarrani, bisir bağlan qarrani, qarra sökbe qarrani sen qarama ececan.
bağ bolup bile arkada sen qarama ece can Bitir dağlan qarrani bitir bağlan qarrani qarra köpü qarrani sen qarama ece can sen qarama ece can can kevem sen qarama ece can sen qarama ece can can kevem sen qarama ece can yok qarama ece can sen qarama ece can Hormatly prezidentimiz her bir ýygnaşyklaryny ussat dekinleri ýüze çykarmaly belek geçýärdi. Ýurdumyzda dekinlerin ýüze çykmaklygy üçin bir näçe halipalaryň bir zähmeti gerek bolýardy. Halipa şägertlik işine edip arkadaşymyz bir uly giň ýol açyp berdi. Muňa özüme de şaýat sizin özüňizden altyn menler aýdym taparyna bir ýol başçylyk etmek bilen bir näçe şägertleriň bir ýüze çykmagyna bir öz münasip goşandyňyz. Goşýaňyzda şu ýerde bir şägertliňizdir alyp barýan işliňiz hemde bir öz halipadan bir tärim alan ýollaryňyz hakynda belek geçdiňiz. Hawa gahrman arkadaşymyz şu halipa şägertlik ýoluny uly ýol açyp berdi. Bizim gahrman arkadaşymyzyň özü bize halipalyk mektep. Sebäbi aýdym aýtmakda da, goşgy ýazmak, ähli wagtda bize halipa bolup dur, halipalara hormat goýmak, şolary sarpalap, şolary hormatly atlaryň daqylmagy eýem bizim gahrman arkadaşymyzyň bize edýän halipalygy da. Ine bizim özümizem ýa bolmasa şägertlerimizem nähili, nä derejede şu halipany syýlamaly, hormatlamaly. Elbetde halipa diýilen adam köpü gören adam. Sen eýem eniň ýaly, ataň ýaly bir mukaddes adam bolýar da. Şoň üçin şolary sarpalamak, şolary hormatlamak. Dada gahrman arkadaşymyz ilkinji bize bir mektep bolup dur. Menem bir näçe halipalam bar. Şu ýerde ýene bir zady ýatlasym gelýär. Aýdyma sada kiçiligimden başladym. Şol kiçiligimden başlanymdan men eýem bir aýdym sad moýlumda gatnap aýdymlary öwrenýärdim. Hemde öz öýümizde, maşgalamyzda da şu milli aýdym sadlamyda, halk aýdym sadlamyda uly hormat goýulýar. Öz doganym esasam maňa itergi beren şol dutar senedini elime alyp öwrenmekde, halk aýdymlary öwrenmekde. Şu ýerde kiçiligimde aýdymlarymdan birini başardygymdan ýerine ýetirip bereýin. Başsyna şol Akpagtam diýen aýdym, ýalňyşmaýamyzam şol ilkinji ýerine ýetiren aýdym. Akpagtam, şapak, hemem ýaýly hudisi. Şol aýdymlary körpem diýen aýdym bardy. Şol aýdymlary köplençe ýerine ýetirýärdim. Häzir şu ýerde ýadyma düşdi, şol Akpagtam aýdymyndan hiňlenip bereýin. Pagta çygdyn sepdik mektep ýanyna, göwürlüp çykdy bahar aýynda. Sary kanatlyja guşlara meňdep, sary güljagadlar otyr ülpüllep. Akpagtam gülleriňi aç, akpagtam dünýä nuruň saç. Akpagtam gülleriňi aç, akpagtam dünýä nuruň saç. Şu ýerde häzir ýaýly hudisiýen aýdymy halkymyza ýerine ýetirip bereýin. Şol aýdymyň awtorlary biziň bir halipa şahyrymyz, iň söýleýän şahyrlarymyzyň biri Gurban-Nazar Edizow. Buň sadyny Daňatar Hydyrow biziň belli kompozitorymyz döreden şol aýdym bir näçe ýyllar bäri eýem halkymyzyň aňyna ýaşap ýör. Menem şol aýdyma bolan söýgüm, şol aýdymy eýem bir näçe ýyl bäri ýerine ýetirip ilkinji şekile geçirilen aýdymlarymyň biri uzak ýaýlada enäniň hudisi. Häzir şol aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Batıp
kaynar düşünü o babamın bıyıkları seni görür düşünü yarın gelir yanına emin gelir darına sen bana ad bakarsın köp bakarsın yarıma sen bana ad bakarsın köp bakarsın yarıma Kış yağda setin koşur, bahar kötüp yetişir. Gelin kaynım kevağın arasına tuğ düşür. Malım böyle yağdırdı, malım böyle sürürdü. Benim gönlüm sennedir, senin gönlün gülürdü. Zorama doşun yerin, anan seni överin. Gelinin yoruk beynevim, etiyorun dolağım. Taşıma düştü yolum, kış olsa tağı sonum. İlki enim yadedir, doğru yatar ayağım. İlki enim yadedir, doğru yatar ayağım. Kim terir kapurdunu, kim teyir önerdini. Derdini men göterim, sen götür il derdini. Bu dünya yolu barım, var muradım mudarım. Ötül yolun külfetin, son bilirsin serdarım. Ötül yolun külfetin, son bilirsin serdarım. Serdarım. Lälege dörejülükde birine öýkünmeklik sizin pikiriňizçe dogrymy? Dörüjülükde elbette başta haýsy bir ugru başlanýanda belli bir halipany, belli bir sadanlany, belli bir aýdymçyny kabul edýär-de Adamyň ýüregi. adamyň ýüregi. İlki bilen şoňa bir hili öýkünüp başlamak. Ähli sunnat işgärlerine bam kadiyen. Şoňa öýkünüp başlabam, elbette soňlugy bilen bir öz ýoluny tapyp, öz heňiňi, öz sisiňi, öz bir başarayan datlaryny goşup, şeýdibem bir öz ýoluny tapyp gitmeklik bam kadiyen. Halipa bir bağışlanmaz, aýdymçylanmaz, sadanlanmaz. Barda şolary da öýkünüp häzirki ýaşlanmaz şeýle halk aýdymlanmaz ýerine ýetirýärler. Ýöne soňlugy bilen şolaryň özleri kämilleşip, bir kämillik diýip bir derece barda. Şol kämilleşip her kim öz ýoluny goýýar. Her bir aýdymçynyň, her bir bagşynyň özüniň bir heňine, milliligine, bir sesiniň owdunlygyna, jukgullusyna özüne mahsusça ýerleri bolýar. Ana şoň bilenem eýem öýkünmeklikden öz ýolum bilen ýöremek. Düşenleriň suwtuna. Düşenleriň suwtnamasy bolup durýar-da. Köplen halk aýdymlary ýerine ýetirýär. Maňa itergi berýän güýç näme sizde? Halk aýdymlary hälim bellek geçdim, meniň milliliklere bolan, halk dörüjlüğümde bolan söýgüm, şoňa bolan bir hormatym berilen zihinim şoňa itergi berdim kädiýen. Ýüregiňizde halk aýdymlary ýaşaýar. Hawa. Halk aýdymlar
millilikler, milli sesler bizim şeyle oğudun dutarlamızda şeyle oğudun perdeler var. Şo perdelerin her birinin bir sesi yüreğime täsir edýärdi. Şol yüreğe täsir edýän zatlardanam şoňa bolan söýgü, şoňa bolan bir hormat bolýar. Yürekden çykan söz yüreğe barar diýilýärdi. Hemme zat yürekden çykmaly. Şoň üçin öz saýlan ýoluňa birinji bilen söýgüň bolmaly. Şonu söýmeseň bir gapdaryndan bir pişe hökmünde görseň, eýem şol ösmeýärem, şol halkam kabul etmeýär, özüňem kabul etmeýär. Şoň üçin belli bir maksady tutunmaly. Şol maksat bilenem ýaşamaly, şo maksat bilenem bir tanymal bolmaly. Şu gelecekki halka aydym aýtjak bir bagşylara berjek, aýdymçylara berjek maslahatyňyz. Esas olar nämäni maksat edilmeli bolýarlar? Esasy zat şol millilikleri söýmeli, dinlemeli. Şu dinlemek bilen öwrenmegiň arasy baglanşykly da. Biziň Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda bagşçylyk sunaty boýunça bilim berilýär. Şol ýerik baryp bir bilimlerini artdyrmaly. Häzirki taliplerimiz, şo ýerde okaýan taliplerimiz şeýle tanymal bolup ýetişýärler. Şo ýerde bir naýbaşy halipalardan sapak alýarlar. Hökman şo sapaklary alaýmaly. Hökman şol dutaragja bolan söýgüň bolaýmaly. Sebäbi olaýam biziň milliliklerimizde şo zatlar maslahat beresim gelýär. Bir başta bir öz başta öwrenmän. Şonu bir dinläp birinji basylanna eýem halipa gatnap öwrenilse bu heme özüň üçin bolýar hem uzaklara gidýär. Başgaça da bolýar, başgaça bolýar. Aýdymçy. Elbetde başgaça bolýar. Öz başta öwrenen adam bilen halipa öwren adamyň eýem ara tapawuty yer bilen gök ýaly bolýar da. Şoň üçin bir halipalara gatnamaklaryny maslahat berýän.
Çın aşığa adıran açılıydı mileleti iş bu dünya rihan duun iş bu dünya rihan duun ahir hayrana şeyda bilbil övsün atar övsüp solul aşık bolhona şunu yad bil mağşuk sana kurban duun kurban duun Şiitlere bağban duun Doğamatıra ilmerdine Avun vermiş şiir kurduna Aşıkların bu derdine Pırağıdan Pirman buun Pirman buun Pırağıdan o pirman buun O pirman buun Hey aşıkların bu derdine Aşıkların o hol derdine Pırağıdan o pirman buun Kahraman arkadağlı yurdumuzda Türkmenistan Rovaşlığın vatan yılına biz bir aydım sadanlar öz toporumuzu bilen gal verse de özümüz şu täze aydımları döretmek maksatlarımız var. Şu maksatlara da bizim yurdumuzda Kahraman arkadağının sayesinde hükman yetiyet. Şuylum bir näçe aydımları işlemek, halk aydımlarımızı işlep halkımıza yetirmek maksadımız var. Elbette toporumuz bilen, şahirler bilen, kompozitorlar bilen işleşmek, gal verse de özümün bir näçe aydımları, sözlerini, sazlaryny ýazyp halkymyza ýetirip durun. Elbette şuýlam Türkmenistan Rowaşlygyň watany ýylyna da şeýle täze eserler halkymyza ýetirer diýip inanýaryn. Şu pursatda milliliklerimize ulus harpa goýýan, hormat goýýan, apalaýan, bagtyar zamanında ýaşadýan, owadan ýurtda ýaşadýan, Kahraman arkadağymyza tüýsüründen sag bolsun aýdýan. Goý Kahraman arkadağymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun alyp barýan işleri hemişe rowaşlyklara wetlendin. Bütün halkymyza da şu rowaşlygyň watany ýylyna hemişe rowaşlyklara ýetmeklerini tüýsüründen arzu edýän.
Sağ olun Leyla Bizim sizden arzularınıza koşulyas. Arzularınız akış kimen ganat. Jason ne vardı ediyes. Koy arkadağlı yurdumuzda Türkmenistan rıvaşlığın vatanı yılına dörediyen eserleriniz hasan bir önküleri yali muştoklığınızın bir dinleyicileriniz kalbına bakı esere vursun. Arkadağlı yurdumuzun vasfi sizin millilikten süzülüp çıkan eserlerinizi hiç vaat kemelmesin. Sağ olun. Sağda neyitler söze sağ olsun. Hadi toyda hoşup duralım. Sağ olun. Ata yurdum nuri didem ruşenin Cenneti bolsanım yadım vatanım Şirin hudesedey mehremenenin Sonlanacak distan tadım vatanım Şirin hudesedey nefredenenin Sonlanmacak distan tadım vatanım Özgüryen edir vatanım Şu günün nurana aydındır ertem Bağıtıyar özgüryen edir vatanım Ovada eylenir, toydur bayramlar Bağışlar coşalıp, aydılar hengler Boynumda erkana yaynar nesiller Bağıtın tallançalı, idid vatanım Boynunda erkana yaynar nesiller Bağıtın tallançalı idid vatanım Toprağımı bahardır
Mehriban olanlar enesil miras ýaýlymyna, sunatymma, hormatymma gepleşigine Türkmenistanyň halk artisti, Altyn Mendil Aýdym Satoparyň çeper ýolbaşçysy Halipa Dinalymyz Läle Beýnazarowaň ýerine ýetirmegine birnäçe aýdymlara, gyzykly gurulmalara sinetdiňiz. Edýdi onlar ýene bir ýola ýatladýar, biziň gepleşigimiz hakynda islegleňiz, teklipleňiz bar bolsa, onda siz 05 27 belgi arkaly SMS-iňiz uğradyp bilersiňiz. Goý arkadaly ýurdumyzda, toýlarda görüşmek, milliliklerimizi wasp etmek size de bize de nesip etsin. Biz sizinle şuunlukça hoşlaşýar, laýyk bir hepden sunatymma, hormatymma gepleşigine sizinle diýdarlaşar. Hoş wagtyňyz.